Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşäs. Şun hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining birinji ornatary we Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ötüş boýunça toparynyň başlygy Hanym Amina Muhammedow kabul etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining birinji ornatary Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ötüş boýunça toparynyň ýol başly wagt tap kabul edeni üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining aýdan mehirli salam ýetirdi. Hemde diňe bir yer ýüzüniň has diýipgili ösýän döwletleriniň biri bolman. Eýsem Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa sebitindäki ygtybarly hyzmatdaşy bolup durýan garaşdy bitirip Türkmenistanyna bolup görmek mümkinçiligini üren şatdygyny belledi. Hormatly prezidentimize mehmany mübareklep Birleşen Milletler Guramasynyň ýol başlaryna iň öňet arzuwlaryny aýtdy. Bellençäli Türkmenistan iri halkara guramalary ilkinji nowatda döwrüň wajyp meseleler boýunça netijeli we oňun gepleşikler alyp barmagyň häzirki döwrüne uly istek bildirilýän mümkinçilik hökümine çykyş edýän Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlyga aýratyn ähmiýet berýär. Duşuň çäklerine söhbetdeşler köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy hemde geljegi barada pikir açdylar. Dürli ogurlarda durumça geçirilen taslamalaryň onlarçasy şol hyzmatdaşlygyň netijeligine şaýatlyk edýär. Şeýlekem 2030-njy ýyl içinde üçin durnukly ödüş ulgamyny gün tertibiniň çäklerini mundan meýlekde bilelikde işlemek mümkinçiligi ara alınıp maslahat taşydy. Gün tertibine wezipelere Türkmenistany 2052-nji ýyl içinde durumçy ykdysadydan ösdürmegiň milli maksatnamasyna kesgitlerilen mühim maksatlara hemde wezipelere laýyk gelýär. Söhbetdeşiň başyna Türkmenistanyň betaraplyk ýadatyny üstünlikli durumça geçirip, durnukly ödüşe, Merkezi Aziýada paragatçylygyň we howpsuzlygyň puwtlandyrmagyna oňyn goşant goşmak bilen energetika, ulug, ekologiýa, saglyk goraş, durmuş hemde beýleki ulgamlarda häzirki döwürde ähmiýetli başlangyçlaryň bir näçesi bilen çykyş etdi diýip bellenildi. Şola başlangyçlar Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamalaryna beýany tapdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining birinji ornatary Türkmenistanyň amala aşyrýan giňerimli milli we sebit ähmiýetli taslamalarynyň möhümdigini belläp, ählimumy energetika howpsuzlygyny öpçün etmek, ulug logistik ulgamyny giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek hemde terişdeleri oýlanjykly peýdalanmak, howanyň üýtgemegi we daş goşagy goramak ýaly adamlarda günden güne degişli wajyp meseleleriň çözülmegine Türkmen tarapynyň işiň urun eýilýäni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Mehman tutuş adamlaryň abadançylygynyň beýikliklerini we Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ödüş maksadlaryna doly gybap gelýän diýip bolan hyzmatdaşlygyň çoňlaşdyrylmagyna hemde iýlikderli ösdürilmegine onuň ýolbaşçylyk edýän guramasynyň uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz alınıp barýan işlere şeýle ýokary baha berenligi üçin minnetdarlyk bildirip, strategik taýdan mühim ogurlarda halkara tagallalaryna Türkmenistanyň mundan meýlekde işen gatnaşmagy maksat edilýänini aýtdy. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining birinji ornatary Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ötüş boýunça toparynyň ýol başly berek-berege öňet arzuwlaryny aýdyp, uzak möhletdeýin ýözara ynanşmak esasyna ýola goýulýan oňyn gatnaşyklaryň geljekde de üstünlikli dowam etjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň mehman habarçymyza şeýle gurulmerdi. Thank you very much. It's been a real pleasure. Men Türkmenistana gelenligime hem Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentiniň kabul edenligini ören şat. Hormatly prezidentiň wagt tapyp kabul edenligi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirýärin. Men Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň Türkmenistanyň hormatly prezidentine iýeren mehirli salamyny ýetirdim. Duşu şoň dogamyna hyzmatdaşlyk meseleleri barada özümiň meýilnama marada gurrunmerdim. Esasy maksadym Duşanme şäherine geçiriljek suw maslahatyna gatnaşmak üçin sebitiň ýurtlaryna guralýan şu saparyň çäklerini ilki bilen Türkmenistana geldim. Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini siziň ýurduňyzyň 2052-nji ýyla çenli döwre niýetlenen maksatnamasyna bellenilen wezipeleň durnukly ösüş maksatlary bilen laýyk gelýänligi hemem işler amala aşyrylanyna olaň biri-birini goşant goşakdygy barada pikir alýşdyk. We geljekde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarymyzyň hasy giňeldiljekdigine özara anam bildirdik. Sag bolun. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining birinji ornatary we Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ötüş boýunça toparynyň başlygy Amina Muhammedowň dürli urnadarlaýan meseleler boýunça geçiren dowuşuklary işen häsebesini. Türkmenistanyň gatnaşyklaryň mundan meýlegim ösdürilmegine dowuşuklarda aýratyn ünserli.
Şeýlekeme duşgorda bilen şeýle beýtarap Türkmenistan birnäçe ýeri halkary guramalar bilen esasanymy Birleşen Milletler Guramasy bilen häzirki döwrüň esas meseleleri boýunça hyzmatdaşlygy aýratyn ähmiýet berýär. Hormatly Prezident Serdar Berdimuhammedow Şweýçýanyň padşasy Karl 16-njy Gustaw we ýurdun halkyna Şweýçýanyň milli gün münasibetli ýürekden gutlaularyny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başçylygynda padşa Karl 16-njy Gustaw tüýsürekden berkjan saglyk we bagtyarlyk Şweýçýanyň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde rowaşlyk arzuw etdi. Şugun Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň 4-nji iýunynda şöýleňe 5 aýyna ýerine ýetirilen işiň netijelerine sersalanyp, geçirilen bilelikdäki giň işleýän mejlisinde hormatly Prezident bilen öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugluna bagşlanan maslahatlar geçirildi. Maslahatlaryň başynda halkyň arkadagy zamanasy şygar bilen geçen ýylla ýurdumyzy ösürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hemde döwlet başçylygyndan öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň uglary kesýetlerini Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiň bu düdümiň işini hasa kämilleşdirmek, oňa halkara tejribesini işen ornaşdyrmak boýunça beren anyk taşryklaryny ýerine ýetirmegiň uglary aral maslahatlaşyldy. Halk maslahatynyň agdalarynyň mejlisde kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça döredilen iş topunyň mejlislerine işen gatnaşmaklarynyň ähmiýeti bellenildi. Çıkışlarda hormatly arkadaşly serdarymyň ýaş netli hakyky watançylyk hemde milletiň belent ruhy ahlak gymmatlyklary ruhyna terbiýelemek, ýaş türkmenistanlaryň ýokary hilli bilim almagy, alim dörejilik we sport bilen meşgulanmagy, özleriniň okyp durbaşanyklaryny hemde zekini ýüze çykarmagy, aň paýhat kuwwatyny ösürmek üçin ähli şertler üpçün etmeň watanymyzyň döwlet strategiýasynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birindigi. Şoňa görä ugurdaky işi kämilleşdirmek bilen baglykda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň hemde mejlisiň deputatlarynyň siýasy partiýalar hemde jemgyýetçilik guramalary, şol sanyna magtymulada nakyýaşlar guramasy we zenanlar birleşigi bilen bilelikde bu işe has işçiň gatnaşmagynyň maksada laýyk boljak barada aýdan sözlerini wajypdygyny ataldy. Şeýle-de şöýleň 5 aýyna ýurdumynyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça halk maslahatynyň alyp baran işleriniň netijelerini sersalany. Milli Geňeşiň mejlisiniň ýol başlarynyň hemde deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyýatyň ýokary ösüş depkinleriniň üpçün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň meşgully özgertmeleriň kanunçylyk binýadyny berkitmek bilen baglanşykly meselelere ünserli. Bellenşýär ýurdumynyň deputatlarynyň öňüne berkarar ýurdumynyň geljeki ösüşini, oň raýatlarynyň awadançylygyny üpçün edýän täze kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyýetçilik syýasy wakalara işçen gatnaşyp, döwlet derejesinde kabul edilýän çözgütleriň ähmiýeti boýunça wagt nesihat işlerini ýerigdäl alyp barmalylar. Maslahatda arkadaşly serdarymyzyň durmuş ykdysady özgertmeleri ilerletmegiň behwidine milli kanunçylygy kämilleşdirmek hemde täze kadalaşdyrjy hukuk namalaryny işläp taýýarlamak hemde halkara gatnaşyklaryň kanunçylyk binýadyny potulanyrmak boýunça mejlisiň işini işleňleşdirmegiň zerurdygy barada aýdanlarynyň ähmiýetine üns şekilli. Şeýle-de bellenşýärli halkymyň demokratik gymmatlyklaryny nazar almak bilen döwletiň hukuk we ykdysady esaslaryny hassa potulanyrmagy ýardym edýän täze kanunlary işläp taýýarlamak wajypdyr. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar-maý aýlaryna amala aşyrylan işleri sersalany. Maslahatda ýurdumyzyň daşary siýaset idarasynyň ýolbaşçylary we düzüm birlikleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bellenşýärli garasy döwletimiziň daşary siýasaty, ozalky ýaly beýtaraplyk, parahatçylygy söýmek, hoşnýetli goňşulyk hemde özara behwetli hyzmatdaşlyk ýürelgelerini berk eýermek arkaly amala aşyrylýar. Maslahatda arkadaşly serdarymyzyň ýurdumynyň hökümet wekiliýetiniň hemde daşary ýurtlaryň hökümet wekiliýetleriniň saparlaryna ýurdumynyň hemişelik beýtaraplyk bayramyna şeýle-de beýleki halkara meselelerine başlanan halkara maslahatlaryny we beýleki şäherlere gowy taýýarlyk görülenmegini üpçün etmegi tapşyryp, aýdan sözleriniň ähmiýeti bellenildi.
Maslahatda hormatly prezidentimiň bu baradaky tapşyryklarynyň uğralanyp bir näçe çykyşlar dinleneli. Mundan başga çykyşlarda bellenşýäli häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, oň bütün dünýäde awryny hasda artdyrmak üçin milli diplomatik düzümniň işgärleriniň netijeli işlemegine ähli şertler döredildi. Şoň esasynda daşary syýasat edaralarynyň uğru boýunça gatnaşyklaryň ýerigdäli ösdürilýänligi, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özara bähbetli sowda ykdysady hyzmatdaşlygy pogtalanylmak boýunça işleriň amala asyrylýanlygy bellenildi. Iqtisadiýet, mali we bank gulgamynyň şeýlede ýokary ödüjülük edarasynyň ýol başlarynyň we işgärläriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahaty işen siýasat mahsus boldy. Onu ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-may aýlaryna amala asyrylan işleriň netijeleriniň iqtisadiýetimiziň puwdoklaryna durnukly ösüş depkiniň saklanýanyny äşkär edýänligi, ata watanymyzyň iqtisady kuwwatyny bäsleşge ukyp boldugyny ýokarlandyrmagyň ýoluna öňe tarap ädimleriň dowam edýänligi, milli iqtisadiýetimiziň esasy ulgamlarynyň hemde puwdoklarynyň durnukly ösýänligi bellenildi. Çykyş edenler degişli düdümlere ilaty ada garytlary bilen bökdönşik hemde gadal üpçün etmek üçin mali serişdelerini bölüp bermek barada hödürlenen teklifi makullanlygy. Şunun bilen baglykda da bolsa, ýurdumyzyň ada gowpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen telekeçilere golluk hökmüni 150 milyon Amerikan dollaryny bölüp bermek barada karara gelenligi. Zerur ada garytlaryny satyn almak üçin sowda we daşary ykdysady ary gatnaşyklar ministrligine de 150 milyon Amerikan dollar meşgörde pul serişdeleriniň bölünip berilýäni üçin hormatly prezidentimiz de tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýlede çykyşlarda döwlet başçylygymynyň owasynaga toplamynyň goşuluk puwdogynyň durnukly ösdürilmegi hemde giňeldilmegi ýakyn geljekde bir näçe artykmaçlyklara döredir diýip aýdyn sözleriň üstüne durulyp geçildi. Keçikemde orta telekeçileriň ösüşiniň täze derejesini üpçün etmek, täze iş orunlarynyň döredilmegi, boşmaça maýa goýunlarynyň çekilmegi, şolaryň hataryny görkezildi. Şoň orada hormatly prezidentimiziň tapşyrşy ýaly döwlet başçylygymynyň ugurda gol çeken degişli kararyna göz öňüne tutulan şäherleriň öz watyny hemde takyk ýerine ýetirilmegi gödäwçilikde saklanmalydyr. Maslahatyň dowamyna ulanmaga berilmeli binalaryň hemde desgalaryň gurulşynyň öz watyna ýokary kili tamamlanmagynyň berk gödäwçilikde saklanýany barada maglumatlar berildi. Gurulşyk işleriniň hil derejesi hemişelik ünsmerkeninde saklanýar. Çykyşlarda bellenşýäli hormatly prezidentimiziň beren taşlyklary berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne, garaşsyz watanymyzyň iqtisadiýetiniň ýokary depkinde ösmegini üpçün etmäge hemde işçiň maýa goýum siýasatyny dowam etmäge gönükdirlendir. Maslahatda döwlet başçylygymyzyň bular wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň şäherler barada pikir alşyryp teklipler aýdyldy. Hemde işler ýerine ýetirmeň any ugurlar kesitlendi. Ýangyş energetika toplumynyň işgärleriniň geçiren maslahatyny Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2022-nji ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini fersalanyp, geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň uğruna başlanan çykyşlar dinlendi. Merim Morşiyali döwlet başçylygymyza neft-gaz toplumynyň önümçilik hojulyk işini öýdürle serjermek, oň kuwwatynyň netijeli peýdalanmak, önümçilik urgamlaryny döwür wagtlaşdyrmak, häzirki zaman tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmak barada bir näçe tapşyryklar berdi. Maslahatda hormatly prezidentimiň beren tapşyryklaryny uranyp olary ýerine ýetirmek üçin amala aşyrmaly işlere aralanyp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda ýurdumyzyň energiýa terişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak uğruna hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişlen pikir alşyldy we degişli teklipleri ortaga atyldy. Munun başga maslahatda bellenşýäli soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýangyş energetika toplumynda halkara hyzmatdaşlygyna, ulgamy öňde barjy tejribeleriň we ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Neft-gaz toplumynyň ähli düzümleriniň işini kemilleşdirmek, bu orada durmuşa geçirilen şäherleri işeňleşdirmek hemde toplumyň önümçilik kuwwatlyklarynyň netijeligini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipler we olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollar kesitlendi. Medeniýet hunuga dörejilik habar berişleri ulgamynyň ýolbaşlarynyň hem hünärmenleriniň maslahatynyň esasy meselesi hormatly prezidentimiň arkadagy serdarmydan şu ýylyň 5 aýyna alınıp barlan işlerini jemlerine başlanan Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin şäherleri kesitlemekden ibarat boldy. Maslahatyň dowamyny hormatly prezidentimiň tapşyryklaryny gelip çykýan wezipleri ýerine ýetirmek baradaky meseleler boýunça çykyş edenler bellenelen işleri durmuşa geçirmek üçin döwlet tarapyndan hem mümkinçilikler we şertler dürdilen ulanatdylar.
Belenşiyari medeniyet ulgamynyň idaralarynyň işine sanly ulgamyň mümkinçilikleri barha işeň ornaşdyrylýar. Masagda edilen çykyşlarda ata watanymyzyň bayramçylyk tenelerini medeniyet şäherleri ýokary derejede taýýarlamagyň wajypdygyny ataldy. Şol wakalaň taryhy ähmiýetini açyk görkezýän çylraýjy gepleşiklerini we metbuat makalalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlendi. Çıkışlarda hurmatly prezident bilen beren taýşyryklarda görkezmeleri esasında şol uğurlarda alınıp barmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemde işleri ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Çıkışydanlar hurmatly prezident bilen taýşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmek ugruna ähli taýlalaryny gaýgyrmajaklyklaryna anandyrdylar. Guruluşyk energetika we senat önümçilik toplumy milli ykdysadyýetimiň möhüm uğurlarynyň hatarına durýar. Bu uğurlamda alınıp barýan işleriň netijeleriniň ýokulanmagy ykdysadyýetyň kuwatlanmagyna bolşýary. Halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de aýratyn ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň guruluşyk energetika senat önümçilik uğurlamary Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri sadaşly ýany uğurlary öwrüli. Ma'lum bolşýary hurmatly prezident we arkadaly serdarmada ministrler kabinetiniň 4-nji ýylyna geçirilen giňişleýän mejlisinde içerki bazaraňa daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan senat önümleri we guruluşyk serişleri bilen üçinçiligini ýokurlanmak boýunça öýdegdarly işler geçirmegiň wajypdygyny ünsü çekip innovasiýon tehnologiýalary hemde alymyň we teknikanyň soňky gadananlaryna esasen ýa-da täze önümçilikler döretmegi dowam etmeligini atady. Elektron senatyna döwrüp önümlüň öňürilmegine üçin etmek babata degişli görkezmeler berildi. Çıkışdanlar hurmatly prezident bilen öňdüňi weziplerini ýerine ýetirmek boýunça pikir alşyp guruluşyk işleriniň depkinni artyrmagyň ýollaryny aralyp maslahatlaşdylar. Hemde taýşyryklary dogry berje etmek üçin ähli taýlalaryny gaýgyrmany işejekdiklaryny anandyrdylar. Masalyň dowamyna paýtatmyda hurmatly prezident bilen talap edilýän derejede durmuş ykdysaty öňsürmegiň meselelerini garaldy. Häzirki döwürde paýtatmyň ähli ulary sadaşly ösürmek boýunça maksatnamalaryň şäherlere durmuşa geçirilýär. Şäheriň degişli düzümlerini ýylatyň durmuş derejesiniň ýokurulmagyny gönükdirleni giň şoly işler amala aşyrylýar. Milli ykdysadyýetimiň tutuş ýurdumyzda senatlaşdyrmak boýunça öňdüňi weziplerini ýerine ýetirmegi hurmatly prezident bilen ýurdumyzyň senat toplumynyň öňüne goýan möhüm wezipeleriň biridir. Şoňa görä de çykyşlarda hurmatly prezident bilen taýşyryklaryny dogry berje etmek boýunça bir näçe teklipler, pikirler beýan edilip, alınıp barmaly işleri aralyp maslahatlaşyldy. Owu hoşuluk toplumynyň ýolbaşçylary hem hünärmenleri hurmatly prezident bilen ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşinde şu ýylyň 5 aýyna gadanlan netijelerine bagşanyp geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisine beren görkezmelerini berje etmek baradaky meseleleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler. Ma'lum bolşýary hurmatly prezident bilen ýurdumyzyň ýylatynyň ýerli azyk önümleri bilen üçinçiligini hasam gowrunurmagyň zerurdygyny atady. Otyn binýadan döretmek üçin zerur işler tapgyrlaryny durmuşa geçirmeleri. Burada mallarçylyk hoşuluklarynyň öz mümkinçiliklerini, hususy pudugyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak üçin zerur işleri alınıp barylmalary. O hoşuluk maksatly ekin meýdanlaryny hem öýre meýdanlaryny maksada laýyk şeýle netijeli ulanylmagyny gazanmak möhümdir diýip hurmatly prezident bilen Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Hurmatly prezident bilen öňün dünýä tejribesinden uralyp o hoşuluk ekinleriniň hasyllygyny hemde tohumçylygyň hilini ýokurlanmak boýunça zerur işlerine geçirilmeligini hemde pudugy sanly ulgamyň ornaşdyrylmalygyny beledi. Döwlet başçylygynda owa hoşulugynyň netijelerini hasy artyrmak boýunça munun berägem maksada laýyk çärelen görülmeligini belläp, degişli resminama gol çekdi. Hemde şunuň bilen baglykda bir näçe anyk taýşyryklar berdi. Şunuň bilen baglykda hurmatly prezident bilen telekeşeri hemde sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligini her sene ulum etşirdi. Maliýe serişlerini bölüp bermek kararyna geleni maslahatda aýratyn talyp, munyň özi owa hoşuluk toplumynyň ähli işgärlerini hasy ruhlandyryp işlemege höwetlendiren we buýsun şun belendi. Munyň üçin hurmatly prezident bilen adyna tüýsürekden hoşallyk sözler aýdyldy. Owa hoşuluk toplumynyň ýolbaşçylarynyň hem hünärmenleriniň maksatynda hurmatly prezident bilen beren taýşyryklaryny berje etmegiň ýollary kesýetlenip, olary boýunça ýerine ýetirilmeli anyk wezipeler bellenildi. Masalyň dowamyna ýurdumyzda möhümlerini owa hoşuluk işleriniň alınıp barýyşy baradaky maglumatlar dinlendi. Çykyşlarda öňde durýan wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek ornuny ähli mümkinçilikleň we şertleň bardygyny ataldy. Şundakda burada durmuşa geçirilýän şäherleri işleňleşdirmegiň esasy uğurlary kesýetlendi. Döwlet tarapyndan belenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň uğurlaryny hurmatly prezident bilen taýlalaryň netijesinde satyn alýan kuwatly teknikalaryň hyzmatlarynyň peýdalanmagyny oňy netijeler berýänigi kanagatlanma bilen ataldy we munyň üçin hurmatly prezident bilen tüýsürekden hoşallyk sözler aýdyldy.
Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň sowda, dokma we hyzmatlar şeýle hem telekeçilik ulgamynyň işleri talab laýyk derejede ýola goýuldy. Amala asyrlayan giň möçörli özgertmeler maksatnamasyna ýurdumyzyň telekeçilerine möhüm orun degişlidir. Ýurdumyda öndürilýän önümliň daşar ýurtlary iberlýän we daşar ýurtlardan getirilýän harytlaryň orun tutýan önümliň öndürilýän möçörlerini artdyrmak boýunça maksatnamany durmuşa geçirmek çaltlandyrmak babatda degişli işler geçirilmeliler. Hormatly prezidentimiz döwleti dahilsiz puwdan kuwatyny dol derejede ulanmak, şol sanda daşar ýurtlary ibermek üçin şygmaly gaýtadan işlemek boýunça gysaglyk çäreleri işler taýýarlamak we durmuşa geçirmek tapşyrdy. Hemde ýurdumyzda sowda toplumynyň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek, hususiýetçilik ösdürmek bilen baglanyşykly meselelerin wajypdygyna ünsü çekip, toplumyň öňünde durýan wezipeler kesgitledi. Şu wagtda döwlet başdanmynyň telekeçileri hemde sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine her sene gollaw hökmüne 150 milyon Amerikan dollaryny bölüp bermek barada karara gelendigi matlagatda aýratyn nyktaly we muňa üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk sözler aýdyldy. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda harytlaryň bolşulugyny ýola goýmak, sowdanyň we hyzmatlar ulgamynyň medeniýetini ýokarlandyrmak, bazarlarda durly görnüşli ady we önümleriniň üçinçiligini ýygydarly gowlandyrmak meseleleri häzirki döwrüň wezipeleriniň hataryna durýar. Şunu toplumyň ähli düdümleriniň maliýe ýagdaýyny gowlandyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Şoňa görä de maslahatda gatnaşyjylar bu gorda ýerine ýetirmeli işleri ara alyp maslahatlaşmak bilen berza edilmeli anyk işler kesgitlediler. Bilim, ilim, saglyk goraýyş we sport ulgamynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň geçiren matlagadynyň gün tertibine giýerdilen esasy meselelerde döwlet başdanmynyň şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerine bagyşlanyp geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýolbaşçylaryna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala asyrylmaly çäreler kesgitlemekden ibaret boldy. Matlagatda hormatly prezidentimiň häzir okuw ýylynyň tamamlananyny, şoňa görä de ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine giriş synaklarynyň başga-da täze okuw ýylyna da gowy taýýarlyk görülmeligi barada aýdan sözleriniň üstüne giňişleýän geçildi. Tomut möhüminiň başlanmagy bilen çağalan we ýetkinjekleň boş wagtlaryny gadykly geçirmekler üçin din zal çäreleri guralmalylar. Döwlet başdanmyda hökümetiň bilim işgärleri bilen boljak matlagadyna da düýpli taýýarlyk görmek zerurdygyna aýratyn ünsüjekdi. Şeýle hem halkara derejede sanly bilim ulgamyny döwretmek meýilnamatynyň tatlamadyny taýýarlamak we ony Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň nowataq mejlisleriniň birine teklip etmek tapşyryldy. Maslahatda milli saglyk goraýyş ulgamyny mundan meýlekde döwrüp ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmeligi, lukmançylyk ilminiň öňdewarjy gazananlarynyň tejribe giňden ornaşdyrylmalygy barada bellenip geçildi. Maslahatyň dowamyna gahrman arkadagymyzyň durly keselleň aýratyna ýokunç keselleň öňüne almaň, olary anyklamaň we bezermäň iň häzirki zaman usullaryny ýygydarly öwrenmäň hemde ulanmaň möhümdigini hemişe belliýändigi aýratyn nyktaly. Matlahatda häzirki döwürde ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak dowam etmäň, bilimiň hilini we derejesini ýokarlandyrmak möhüm talap bolup durýanlygyny nyktaly. Bu orada ýaýwanlandyrylan şäherleň maksatnamalaryň esasy ýygydarly alınıp barylmagyny gazanmaň zerurdygy bellendi. Şeýle hem matlahatda sport ulgamynyň ösdürülmegine döwlet başdanmynyň ulun serýanyny nyktaly. Belenşi ýaly ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýe sagaldy şeýrekedini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, umummilli derejede durly sport sagaldy şäherlerini we halkary ýarşlaryny geçirmek döwletimiziň içer siýasatynyň strategik ugrudyr. Ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň ýolbaşçylarynyň we hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen matlagatda bu ulgamda alınıp barlayan işleň netijeliginiň ýokarlandyrylmagynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna bolşy ýaly halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegine de ähmiýetlidigi bellendi. Matlagatda hormatly prezidentimizin ýurdumyda içeri gatnawlardaky çäklendirmeleň ýeňilleşdirilmegi, adaldylmak bilen bagly ýolagçy we ýük gatnawlaryny artdyrmak, ýolagçy gatnatmak boýunça hyzmatlaryň ýokary hilini we howpsuzlygyny üpçün etmek üçin zerur çäreleň görülmeligi barada beren tapşyryklarynyň şeýle hem halkara ulug saşyr gatnawlar üçin amatly we bätleşi ukyply şertler döretmek arkaly ýurdumyzyň multimodal logistika mümkinçiliklerinden dol peýdalanmalygy we mundan meýlekde işiň ösdürülmegi barada beren görkezmeleriniň ähmiýetini nyktaly. Matlagatda hormatly prezidentimiň beren görkezmelerinden ugralanyp, zerur çäreler görmek möhümdigi aýdyldy. Hemde bu wagtda birnäçe pikir alşmalar boldy. Şeýle hem matlagatyň dowamyna sanly ulgamy ösdürmek wazyp wezipeler hataryna durýanlygy, ykdysadyýetimiziň we häzirki zaman jemgyýetimiziň talaplaryny kanagatlandyryp biljek netijeli dolandyryş ulgamyny döretmek döwlet siýasatynyň esasyna goýulanlygyny nyktaly. Şoň bilen baglykda döwlet idaralary, ministrlikler, puwdak idaralary hemde hyzmatdaşlar bilen bilelikde bu gorda netijeli işler geçirmek zerurdygy bellendi.
Maslahatda alınıp barlayan işleň depkinini arttırmaň talaby laýyk wezipe bolup durýanlygy bellenip, sanly ulgama geçmek boýunça taslamalyň durmuşa geçirilmegini işeňleşdirmäň, sanly ulgama ösürmäge aýratyn üns bermäň ören möhümdigini ýytarly. Ulağa aragatnaş buğdağının ähli düdümlerini we bu gorda öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirilmegine we beýik ýüpek ýolunyň döwrüp derejede ösürmegine ýokary jogapkärçilik degislidir. Bu meseleleň sözgüdüne hemme taraplaryny we ören jogapkärçilikli çemeleşilmeliler. Şoň bilen baglykda ýordumyň ulagy saşyr kuwatyny ösürmek maksady bilen gurulan döwrüp demir ýol üçinçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinden dolu peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüçi bilen aýakdaş gitmek üçin aragatnaş hyzmatlarynyň hilini we geçirjilik ukybyny hasa ýokarlandyr. Bu puğdağı döwrüp tiltimatlar giňden ornaşdyrmak babatda mühim wezipeleň durýandygy bellendi. Ýurdumyň ministrler kabinetiniň hem de döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki Geňeşlerin mejlisinde kabul edilen sözgütlerden hem de hormatly prezidentimiň tapşyryklaryndan gelip çykan wezipeler dogrusyny ýurdumyň Ahal Balkan Daşowd Lewap Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda öňde goýulan wezipeleriň ýollary keskitlendi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň her bir ýylyny rahmet üstünlüklerine betlemek häzir güneşli diýarymyzda baş maksady döwrüli. Munyň şowly netijeler berýändiň boldy. Halkyň arkadaşly zamanasylynyň 5 aýynyň jemlerinden aýdyn görünýär. Ministrler kabinetiniň hem de döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki Geňeşlerin mejlisinde bellenýänçäli, ykdysadyň ähli ulgamlaryna gödüňde tutulan tepkitler eýlenildi. Maý goýumlarynyň özleşdirilişi artdy. Senagat bu dogunda täze tepkitlere tarap ynamly ugralny. Bu orada tutuş ýurdumyzda durnukly ötüşüň gazanylmagyna şert töredýär. Şunda amal aşyrylan işleriň ählisi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmeň maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirildi. Ýurt ötüşlerine önümçilik düdümleriniň goşýan goşantylary sallamlydyr. Aýratynda bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň belen turugy bilen gurşalyp alynan önümçilik toplumlaryna maksat dokuny işler barhary başlanýar. 5 aýyň dowamynda unulma berilen durly maksatly binalar ýurt ötüşleriniň aýdyň misalları diýilip maslahatlarda bellenip geçildi. Maslahatlarda ykdysadyň ähli ulgamlary boýunça ýylyň 5 aýynyň netijelerine giňişleýän teljerme berildi. Şu döwürde geçen ýyllaryň değişik döwür bilen deňeşdirilende gödeňde tutulan ötüşleriň gadanlandygyny bellemek möhümdir. Maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişine münasip goşant goşmaň, ähli ulgamlary sanlyk sadyta geçirmeň wezipeler dogrusynda pikir alýandy. Bu wagtdaky işleri saltlandyrmaň zerurdygyny öňe çekildi. Maslahatlarda o senagat toplumunda durmuşa geçirilen işler dogrusynda giňişleýän gurrun edildi. Galla orowyny öz wagtynda geçirip dänäni daýsy ýygnamaň şeýle hem gowaçylaryň bol hasylyny kemale ýetirmeň wezipeler barada da maslahatlarda gurrun edildi. Gowaçylardan ýokary hasyl almak üçin ähli agrotehnika çäreleri degişli derejede ýerine ýetirmeň, tehnikalary ýygym möhümine öz wagtyny taýýarlamaň zerurdygy barada da aýratyn durulyp geçildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolup durýan ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilen önümler bilen ygtybary üpsün etmeň, hem de şol önümleriň eksport mümkinçiliklerini öwrenmeň, bu wagtda sowda guramalarynyň işlerini kämilleşdirmeň derwayt wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Şonuň ýaly ýurdumyzda mallarçylygy, gurşulyk ösürmeň, bu pudoklary hususy ýetçilikdäki düdümleriň işçen çekilmegini gadanmaň wezipeler barada da durulyp geçildi. O senagat toplumunda bar bolan wezipeleriň ýene biri yer we suw terişdelerinden netijeli peýdalanmak wezipesidir. Maslahatlarda bu gurdaky wajyp wezipeler keskitlendi. Olar ýerine ýetirmeň zerurdygyny talap bellenildi. Alim bilim ulgamynda hormatly prezidentimiň ýol başçylygynda amala aşyrylan özgertmeler dogrusynda maslahatlarda täsirli gurrun edildi. Mekdep okuwçylarynyň tomutky diňjalyşynyň ýokary guramaçylyk ýagdaýynda hem de täsirli geçmegini gadanmagyň wajypdygy barada da maslahatlarda durulyp geçildi. Medeniýet, saglyk, goraýyş, sport ulgamlaryny amala aşyrylan işler we öňde durýan wezipeler dogrusynda da çykyp geplen adamlar giňişleýän gurrun etdiler. Häzir garaşsyk hem de baky tarap döwletimiz dünýä ýurtlarynyň arasyna münasip ornuny barka putolandyrýar. Munyň özi güneşli diýarymyzda emele gelen bagtyarlyk, atudylyk hem de dostanylyk ýagdaýynyň netijesidir. Türkmenistan barka ösýän, gülleýän, gül açýan azaýyp diýary ýurulýar. Munyň özi baş maksatdyr, nurany geljege tarap barýan bagtyarlyk ýoludyr. Akbuğday Tiranın çägine mebel önümçiligi boýunça kärhanalaryň bir neçe hereket edip, olary bu urda netijeli işleri alyp barýarlar. Şeýle kärhanalaryň biri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşmegine degişli bolan täsini elemi söwdan şanly önümçilik toplumudyr.
Akal vilayetinin Akbuğday etrafının senaga soluguna yerleşen täsinälim hususy önümçilik toplumynyň önüme önürgen bölümleri, dünýäň meşhur önüme önürçileriň häzirki zaman tehnologiýalary, enjamlary bilen öpçün edilenler. Şeýle kämil enjamlar arkaly bu ýerde dünýä bazaryna bäsleşigi ukyply dürli görnüşdäki we ölçekdäki döşekdir ýasaklar önürilýär. Bu haritlaň hiliniň ösün talaplary laýyk gelmegine önümçilik işiniň her bir basgançygyna hil derejetine ýüreti gödökçilik tehnologiýalary bilen gödökçilik edilmegi. Şeýle önümçilik işine ulanylýan önümleň hili bilen baglanşyklylar. Kärhanaň önümçilik bölümindäki her bir iş çalşygyna düşegiň 300-üni öndürmäge mümkinçilik bar. Önümçilik işine buyrujulyň ösen islegleriniň gözüňe tutulmagy, önümliň görnüşleriniň artmagyna itergi berýär. İlleşlermeden sargytlary ýetatyna öndürilýän düşekler, ýasaklar diňe bir biçi gaýratynlygy bilen tapawutlanman, bedeginnäki renk öwüşgünleri we ogodan şekiller bilen üns çekýär. Kärhanada geljekde mebelleriň dir gurnamalyň täze görnüşleriniň, şeýle-de ýumşak oturguçlaryň önümçiligini ýola goýmak gözüňe tutulýar. Munyň üçin kärhanaň hünärmenleri degişli işler alyp barýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir gününe ajaýyp zähmet üstünliklerini betleýän bu önümçilik toplumynyň agdyr işgärleri, ýurdumyzda hususy gama berýän ýardam gollawlary üçin gahrman arkadagly serdarymyza özleriniň päk ýüreklerinden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Ak ýürekden çykýan alkyşlaň bu günler bu hususy kärhanada asly zähmet bilen saýlaşýan anasyndanyňda olaň öz öňlerine goýan belent maksatlarynyň murat tapjakdygyna bolan anamy putolanyrgan. Hormat prezident bilen parasaty başçylygyna münaşirliýany oýlanşykly ykdysady özgertmeleň netijesinde telekeçilik milli ykdysadyýatyň öňde barjy ulgamyny urlýar. Döwletimiziň dördüp berýän şert mümkinçiliklerinden ruhlanýan hususy puduň wekilleri o senat toplumynyň ösüşine de öňjeli goşunt goşup ýurdumyzda azyk bolçylygyny döretmekde. Hemem senat puduny çygymal we üpçün etmekde oňy netijeleri gadanýarlar. Günnogor Akymy Hojalyk Jemgyýeti hormatly prezidentimiziň owu hojalyk ulgamyna iş alyp barýan telekeçilere döredip berýän giň mümkinçiliklerinden ruhlanyp, ýurdumyzda azyk bolçylygyny döretmäge goşunt goşmak maksady bilen uğurdaş daýhanlar we käreneçiler bilen ýakyn hyzmatdaşlyk edýär we ösümlik ýagy, mal ýemi, kofe, maýnez ýaly önümleri öndürýär. Hojalyk Jemgyýetiniň Aşgabat şäheriniň Bagtyýarlyk etrawynyň çägine ýerleşýän önümçilik kärhanasy döwrewap tehnologiýalar bilen üpçün edilenler. Ýakynda täze önümden ýaglygy 40-62 ýarym, 72 ýarym, 82 ýarym göterim derejede bolan maýnezleň önümçiligim ýoly goýuldy. Şol maýnez önümleri Günay haret nişany bilen 200-400 we 800 gramlyk gaplara gaplanyp aljylary hödürlenilýär. Olar daşary ýurtlardan getirilýän haretleň orun tutup bilýän täze önümdir. Günay haret nişany maýnezleri önürýän kärhananyň önümçilik kuwaty sagatda 2 tonna maýnez öndürmäge ukypdylar. Bu kärhana daşar ýurtlaryň döwrewap enjamlary bilen öpçün edilenler. Şeýle-de kärhanada ýylda 18.000 tonna günewakar çygydan gaýtadan işläp 7.200 tonna arasyndan ösümlik ýagyny öndürmäge ukypdylar. Bu ýerde öndürilýän ösümlik ýagy Günay haret nişany bilen 1 we 5 litrlik gaplara gaplanyp bazarlara çykarylýar. Şeýle-de aljalan uly seginden peýdalanýar. Günnogor Akymy Hojalyk Jemgyýetine Ahal vilayetiniň Saragysy etrawynyň çägine owu hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek üçin 6000 hektar ýer bölünip berildi. Bu ýerde ekin dolanşygy esasynda günewakar çygydyny, soya, rapys, künjük hemem buğday ekmek gözüňe tutulýar. Gaýtadan işlenen hasyryň galan bölüginden bolsa, mallar üçin iýme öndürilýär. Hojalyk Jemgyýetiniň amala aşyrýan işleri owu hojalygyny üstünlikli iş alyp barýan telekeçiligiň aýdyň misallar. Ýurdumyzda giň ýerimde geçirilýän ýarşlarda ýeňşe bolany ihlas aýdyň duýulýar. Bu ýagdaý belent sepketleň eýlenmegine aýratgyny ähmiýetlidir. Häzir kullerde ýurdumyň sport we ýaşlar teatry ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlikleri betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatry baş müdürliginiň guramagyna adat karate boýunça geçirilen ýarş türgelleriň tejribesiniň artýanyny görkezdi. Türgeller paýtagtymyzyň birinjili uruny bätleşdiler. Şular dürli uğurlar boýunça geçirilen ýarşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bätleşleri geljekki üstünlikleriň ödendir. Çekileşli häsiýet mahsus bolan ýarşlar Balkan, Mary, Daşowy vilayatlarynyň sport we ýaşlar teatry baş müdürlikleriniň guramagyna hem geçirildi. Ýarşlar türgelleriň maksady anamlydygyny äşkär etdi. Ustatlaryň anam ihlas bilen utgaşmagy ýokary netijäniň ödendir.
tejribe toplamakda öz bolşy mektebi öwrleýän ýarşlarda esasy wezipe bilen tepkiler eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeleri kazanmak ýa-da geçilen ýarşlarda esasy wezipeleriň birini öwrleýär. Bu ýagdaý sport bätleşikleriniň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyň aýtaryna we paýtagyň Aşgabatda 6-njy iýunda saat 20-den 7-nji iýunda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkan vilayatyna adykem ultuqal demirady kulmatardan tilde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy. Kenariýa etraparyna 29-34 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna adykem ultuqal bu nordan tilde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna adykem ultuqal demirady nordan tilde sekundda 7-12 metre ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewak vilayatyna az burtuqal demirady nordan tilde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşoğlu vilayatyna adykem ultuqal bu nordan tilde sekundda 7-12 metre ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda adykem ultuqal bu nordan tilde sekundda 8-11 metre ýetýän şemal öwtür. Howa ýejetine 23-25 gradus maýl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça iýun aýynyň 7-sine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Ýedi watandaşlar Thomas Passanyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýykly geyinmegi, günüň ýete şöhretinden goranmagy, şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik arasaçylyk tertipli günlerini berja etmegide maslahat berýäs. Mehriban ýylaşar, bulary berja etseňiz, ýylyň islenip basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarlary peşiňizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösşeresine, ähli ösüşlerini özününe bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa urun eri dileşer.